Aralıcı içan. Söýgüden ýigrenje çenli birçe adam jümlesini derru işledýän bir sajak belgisi bar. Ol diňe iki tarapy bolan içandyr. Siz ýa olaryň iň ýakyn adamy ýa-da duşmany we üçünji variant ýok. Eger içan siz dost hasaplasa, siz hakykatdanam lotereýa tutdyňyz. Sebäbi bular siziň üçin imperiýa gurjak we bütün dünýä garşy siziň tarapyňyzda durjak, sizi islendik kynçylyklardan gorajak iň wepaly we ygtybarly adamlardyr. Emma eger siz olara dönüklik etmek ýa-da aldama kararyna gelseňiz, iň elbetine taýarlanyň. Sebäbi içanlar hiç kaçan arkadan bıçaklanmaga bağışlamaýarlar. Olar uly jeňjil döretmezler. Olar diňe dowal sowukluk rejimini açyp, siz hiç kaçan bolmadyk ýaly durmuşlarynyň öçürerler. Bu biperwaýlyk islendik aralyşydan has elbetdir. Siz ýa olaryň goragy astynda dowaly howpsuz ýa-da howp astynda. Şonuň üçin olaryň ynamyna eýe bolanyňyzda minnetdarlyk bildiriň we olara hormatyňyzy görkeziň. Öz içanlaryňyzyň doglan senelerini tesvirlerde belläň.